Kim için ol cennet Müslüman doğum? Cennet için sadaka vermek gerek. Cennet için ahlak gerek. Cennet için kaharın yutmak gerek. Cennet için Müslüman doğum göz etmek gerek. Hem Huda bilen doğurdurmaklık, hem Hudaýyň bendeleri bilen malahim, qawdan qawlyk bilen malahim raftar etmeklik. Kur'an'da Huda Teala aýdypdyr: "Ellezine yunfiquna fis-serrat", cennetliler ol bir adamlar ki hoşluklarda harc etýärler, we-darra daryň diýenlikde de harc etýärler. Harc etýär diýemde türkmen dogursa garagadan milletidirmeli. O de zan olsun. Aýryň şu garagadany. Şu garagadan aýryň, şu yetimleri ödeň. Ölülmeyen yigitleri ödeň. Jaý alyp bilmeýän ýerleri ödeň. Günün şu dogry aýlanmaýanlary ödeň. Met aýlanıp bermese berme. Wagan muhtaçdan muhtaç var Müslüman doğan. Muhtaçdan muhtaç var. Ölülen adamlar seni şuwap bilýän da, aýal ýanynda 3 gün bolmasyn, 4 gün bolmasyn, ýel eti aşak tarapdan. Hiç jawan oğlanlar eken şu jamady gelip ýerler. Şu fesadyň içinde her gaýta ödüne garşyn, heytelek, gelewe, meni ödedi. Şu jawan oğlan eken hem taýan. Şunu eken başarýan öýlendirmekligi. Kipsiz görnüňsiz. Biz näme etdik? Biz behuda harc etdik. Saymandan çirim 15 milyon harç. Mevluttan çirim 15 milyon harç. Ceşin devletten çirim 3-4 milyon harç. Hac sadakadan çirim 4-5 milyon harç. Zahid sadakadan çirim 3-4 milyon harç. Baba Huda için, baba rahim diýen ýokmu da, şafakat ýokmu? Şu oğlanlar nerede öýlenmeli? Şu daran diýenler kuran öýlen işlesin de öýlensin de diýer. 30 ýaşyň üçin menen günehin marahyn karger işe, karger de tapylana näce öýlenmeli? O ne yaparsın bir masamır göden ne kadar harcını tapmayan adamlar var. Babır et ne kadar hasın olun bir şey tutmuştur. Ben seninle meri sorak et. Bamış bu garip yatan adamlar var. Felet olupdur, siktedipdir, bırgaptır, ısmanlu. Kim ödemeli? Haydi birin ödeyecek. Her kim ödünü kim ödemeli? Şeyler biz şerikata ters edilen harçlı var da doğru yerik bolsa babır et garip kalacak. Ama şeytan arat şuguli bir huttatlar harcettirir.